إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Tahqiq oltor adamlar ki kafir bolupdylar. Olaryň mallary we awlatlary Hudaňyň azabyny zerre men etip bilmezler. Oşolar dowdak ählidirler we olar dowdakda hemişelik galjaktyrlar. Mesalu ma yunfiquna fi hadihi'l hayatid dunya kemathali rihin fiha sirrun asabat harsa qawmin zalamu أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. Olaryň şu dünýäde sarf etýän mallarynyň meseli bir gaty tawuk ýeliň meseli ýaldyr. Ol gaty tawuk ýel özlerine zulmeden adamlaryň ziraatini degip helak etipdi. Bu Allah tebarak we taala olara zulmetmedi. Walakin olar özleri öz nefslerine zulmetdiler. Ya eyyuhellezîne âmenû la tettehidu bitaneten min dûnikum la ya'lûnekum khabâlen veddû mâ anittum qad bedetil baghdâ'u min أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. Ey iman getirip mu'min bolan adamlar, özüňizden başga bir jemaatni özüňize serdeş tutmaň. Olar siziň helak bolmagyňyz üçin ellerinden gelen işini gaýgyrmaýarlar. Elinden gelen yamanlygy ederler. Siziň helak bolmagyňyzy arzu ederler. Tahqiq olaryň agzyndan çykýan keplerinden düşmanlyklary aşkardyr. Olaryň galbyndaky düşmançylyklary gaty ziýadydyr. Tahqiq size ayetlerini we alamatlaryny beýan etdik eger siz akyl bolsaňyz. Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw 'addu 'alaykumul anamila minal ghayz qul mutu bighayzikum innallaha 'alimun bizatis sudur. Sizler ey mu'minler, olaryny dost tutýaňyz, olar sizleri dost tutunmazlar. Ve siz asmani kitaplaryň hemmesine iman getirip tasdiq etýäňiz, olar asmani kitaplaryň hemmesine iman getirýän däldirler. Bu her wagty ki olar sizlere sataştalar, aýdarlar, biz iman getirdik diýip, we emma wagty ki olar özleri bolup sizden başga bolsalar, sizlere qaharlary gelmekden barmaklaryny dişläp alarlar. Siz şolary aýdyň, gam gussadan ölägän. Allah tebarak we taala galpdaky sirleri bilýändir. İn temseskum hasanatun tasuhum ve in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha ve in tasbiru ve tettaqu la yadurrukum kayduhum şey'a innallaha bima ya'malun muhit. Eger sizlere ey mu'minler bir ýagşylyk ýetişse, olaryny gamgin eder. We eger size bir now maşaqqat ýetişse, oňa hoş bolarlar. We eger siz sabyrly we istigamatly we bataqwa bolsaňyz, onda olaryň etýän mekruh hilesi size bir zerre zerer ýetirmez. We Allah tebarak we taala olaryň tamam etýän işlerini bilip ehate etýändir.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. ووقتي كثن ارتير وقتında öz öýüňden urapdyň müminlerini urş üçin taýin edilen jaýlarynda jaýlap we Allah tebarak we taala olaryň kefini eşdiýändir we ahwallaryny bilýändir.